bay bu akşam. Çağır yan yıldızlarına. Vak yönümin bir çak köңlünü bağlan uzak kenarların yılgıllarına. Sen gowsu eýraýyn çağırma meni. Bal diýip aldynmy prak ýaşyny. Beňdäp sen kantyň pek pehmine. Gidiver şu gidişine. Emma bardy geldi eliňe ilaýsam. Sen meni burutlaryň egnine bergin. Burutlar sorasa, ine salygym baş ılhym köçesi darajyk gurgen. Uçgun söýgüden gaýry elden gitdi hemmesi. Juwalygyň gurgeni, körpeligiň emmesi. Ata ene uýular, taşda galdy owalar. Onjada anam aty, gitti ýollar ýodalar. Eller savaşdy işden, gözler kepanok ýaşdym. Geçirildi ykbalyň, ak çawlagy çiişden. Nirdi hemralyk aýy, ýaryldy köňül nary. Uçgun töýgüden gaýry, düşdi otlaryň bar. Uzaklaşmak, ökünsek, ökünmesek, levlerimize kononda yasama yılgırışlar, derhal duyup bilmesek, awrak dünýäden uzaklaşar. Alnymyzy derledip, gıykuwsyz, güýmenjesiz, bilmesek içimize bir yekedem seredip, awrak fursatdan uzaklaşarız. Biz diňe levlerden ganmy gyslesek, onu düýpsiz gözlerden, köňüllerden, köklerden gurrunsiz daşlaşarız. Günme-günden kütelşip biz barha körleşeriz. Hyýal daglary. Gözlerimiz daglaryň çürdepesinde, gözlerimiz hyýallaryň dörüden daglarynyň başynda mydam. Meger şonuň üçindir ýöremän ýykylýas. Meger şonuň üçindir işlemän ýörülýas. O ýolukda irkilip, juwalykda garraýas. Özüň kabul etmeseň eger ilki özüňi, ilgünden dilgir bolma, saňa açmasa kujak. Eli bilen agdy başga bagşynyň nädip aýybyny ýapar, görgüli kujak. Aw, suw ýylanyň taşlap giden gawyny şemal sowgat üçin salyp ýeňine alyp gitdi gurbagynyň toýuna. Adanda men bir agyz gülkü sorap gelipdim. Çanak ağı verdiň deregine. Yine birdim gülüýt hosam diýipdim. Kunde ara berdiň ýerine. Serhoşluk keypiniň gök keppesini, çirtmeleriň ýyldyrmy kületdi. Bişat çadyllygynyň ýuwdunuşyndan ýenim daglap tepe saçym düýükdi. Ojolduja awazlara ayakla, dost otor sadyňy garmasyn gana. Oy indiki sapar geleyin saňa, islegim ömrümi koyup bir ýana. Kanun İmisala çaşyp ýatyr çağajyk, yer yumruklap naçar ene aglaýar. Bu garyp külbäniň kanuny şeýle bir ruhsat hiç zada alıp bolmaýar. Çağa bu kanuny dewipdir bugün, şol sebäplem dolun eken kazasy bir hem urulupdyr ak maňlaýyna, çermeginden gaçan tokganawaty. İmisala çaşyp ýatyr çağajyk, yer yumruklap naçar ene aglaýar. Bu garyp külbäniň kanuny ýawuz, bir ruhsat hiç zada bolmaýar. Hasrat. Sen giden giň asman, men jana ataş. Dewuk kanatly bir ýaraly kuş. Saýraýşym gamgyn,
Senne kanatım kakıp bilmeyen gavudan gavuy erkinden erkin. Yıldız göğsüne barıp bilmeyen koloydan koloy, yakyndan yakyn. Sen giden giň asman, men jana ataş, ýok kanatly bir yaraly goş. Duyup bilmeýäris, duýjak bolamdak, biri-birimizin ýürek günjesin. Göwülleri götermekden ejizbiz, götersek de aýaklaryň zynjyran. Eller var, daş alıp kuşları urar. Eller var, kuşları hüvürt gogurar. İki ara oqalansa kä eller var, olarda kuş hüvürt geler. Ikrar. Taş sypatyp biz göllere garaman, ata bolluk atalygy tanaman. Biz döretjek bolluk özümizi heniz, şiinelemen, dänelemen, döremen. Ýatkeşlik. Gülküler sennedi, goňç mennedi, ýanymyzda ýaýylgydy ýylkylar. Ýaşylly zemin, uzakdan gelýärdi täsin bir goşuň awazy daryn. Ýukajuk ömür, seniň egninde giýleýän ýaly üňjülerimi, ýitelýän ýaly duýgularmy, inişlerdi, bolan zatlaň barasy, olaýanym bolsa gaýry-gaýrysy, ýadymda ýok dogrusy. Salymlaryň sagajy. Kä nepis güýz ýumundan, kä gaýymrak toýundan, ebediýet elinden durman ýyryp durandyr. Salymlaryň sagajy. Gursoňa arkaňa, aýagyňa aýaňa, bakman seniň gananyňa, dyňman ýagyp durandyr. Salymlaryň sagajy. Geçsede yüz soğuk ay, ey yar soğuk sözün koy, davamlı yıldırım dey, yanıp yakıp durandyr. Salymlaryň sagajy. Zeminin kerligine sırlarıma sığırdım, kuzu bolup mäledim, jöňe bolup bögürdüm. Kepderlerin jübüti, kän dinletdi böwrümi, üzüňeligiň oýundan çağırdım öz höwrümi. Gözläp gözleň asmanyn, baş goýdum saparlara, gözmän kuş ganatyna, awullum sapanlara. Çeperlerden yel bolup, çeperlere geçtim men, bir çeper jay küýsep, günden güne göçdüm men. Çeşmelerin durluğun sürme edip didäme, ummarlaryň suwuny tawdum köňül külbäme. Hem saýrap sırlarymy, şemligine mazarlaň, arçadım ýaşyl ýolun, ýanglanmaly ahwalla. Senin didelerinde. Umid çırası bizim davamlı dostluğumuzun damca yağında ýar. Aç göllüğün mülkünne, yıllan teysiz tümünne, menin gözlerimdine, senin didelerinde görjek uğrun aňlaýar. Bu ağır güllerde yar, senin söýgü ýyldyzyň agramyn duyan soňyň, küle dönen süňümüň ýadaglygy ýeňleýär. Bir ýana boldum imdi, Mahtumuludan. Işık ateşine düştüm, perwana boldum imdi, şawqyň közüne köýdüm. Bir ýana boldum imdi, jysmym kebaba döndi, bir ýana boldum imdi. Genç seýerler gelsin, weýrana boldum imdi. Ayrıldım agyarlardan, bigana boldum imdi. Çıkardım baştan imdi, dünya hewetin mutlak, ne perşe ayak bassın, dolan bir özüňe bak, kul bolup ýelge sowrul, ol gudazda janyň yak, lazım oldy okuýmak,
inil haku minil hak, mey içip meyhanadan mestana boldum imdi. Dünya mendin hediletmez, men hem behre almaz men, odum ötkür derdim çok, hoş vakt olup gülmez men, ağır baha alemni altı pula almaz men, dost kaysi düşman kaysi tarhan edebilmez men, hiç kimse ağmaz halim, ayağına oldum imdi. Mağtım ulu her zaman, neyleyin olmay giryan, fikir layına battım, çıkabilmez men bir yan, gevre harap ten turap, könglimnin şehri veyran, can cesettil akıldan ayrılıp kaldım uryan, iş geldi başa düştü, merdana boldum imdi.